Gadylı TikTok söýüjiler, meni tanaýanlar hem de tanamadıklar, ýene gelecekde tanajaklar silere. TikTok'ta TikTok görüp oturmaň. Bizim proýekte goşulsaňyz hem TikTok görersiniz hem de özüňize gazanç işlersiňiz. Bizim proýekt ören oňat proýekt. Seniň ýaly, meniň ýaly ýönekej adamlar üçin gurnanandyr. Bu proýekte informasiýonla birlikde işlep günüňde 2 saat göwnleseň ýarym saat wagtyň alýar. Şey edip gazanç gazanyp bilýärsiň. Eger şu proýekte goşuljak diýseňiz, meniň Telegram kanalyma abuna bolup mene ýazyp bilýäňiz. Men sizlere meni öwredenleri ýaly, sizlere de öwredip ulakandan giňişleýin, gurrun berip bilýän. Gadyly TikTok söýüjiler, meni tanaýanlar hem de tanamadıklar, ýene gelecekde tanajaklar silere. TikTok'ta TikTok görüp oturmaň. Bizim proýekte goşulsaňyz hem TikTok görersiniz hem de özüňize gazanç işlersiňiz. Bizim proýekt ören oňat proýekt. Seniň ýaly, meniň ýaly ýönekej adamlar üçin gurnanandyr. Bu proýekte informasiýonla birlikde işlep günüňde 2 saat göwnleseň ýarym saat wagtyň alýar. Şey edip gazanç gazanyp bilýärsiň. Eger şu proýekte goşuljak diýseňiz, meniň Telegram kanalyma abuna bolup mene ýazyp bilýäňiz. Men sizlere meni öwredenleri ýaly, sizlere de öwredip ulakandan giňişleýin, gurrun berip bilýän.